Daşoguz şäheri bu aýyň ony dekabryň 2018-nji ýyl. Häzir bolsa Daşoguz şäherinde we başga şäherler şäherlerde täze ýyla taýýarlyk görüp ýörler. Indi men häzir illeň öýlerine geldim Daşoguz şäherinde. Ýedi etažly. Dokuz etažmy? Dokuz etažly. Dokuz etaž jaý. Aptegiň ýokarsy. Ine bir meýdan, uly meýdan bu ýerde. Diýseň owadan. Indi men gelen wagtym şol aňyrdan Köneürgençden şeýlekin gaýtdy şol. Şu uly ýol şu. Şeýlekin aýlanyp şu ak maşyn durlan ýerine düşürdi. Ondan bärik pyýada geçdim beýleki. Ondan soň bärik geldim. Ine aňyrda görýäňiz häkimlik täze jaý gurlupdyr. Diýseň owadan, görmäne göz gerek. Ha bu tarapda bolsa indi görýäňiz burçda muzeý. Ýaňy baryp gaýtdym içini gördüm. Aý diýseň owadan hem-de türkmeniň taryhyna degişli maldarçylyk, ekrançylyk, onsoň biziň uly ýaşulularymyz dutarçy aýdymçylarymyz hemmäniň suratlary gowy edip bezelenipdir. Ýöne gynansagam surat alybam bolmaýarmyşdyk. Wideoda düşürip bolmaýarmyşdyk. Özem öz DVD-lerim ýokmuşdyk alaýyn diýsem. Aňyrda görkezmek üçin, wasp etmek üçin. Aý bolýa diýip gaýtdym. Özem Begmyrat agany ýatladym şu taýda. Bibijan Durdyýewa jaň etdim. O-da bir oturyşyk barmyş, şoňa geçipdir. Salam aýtdy. Daşary ýurtdaky ýaşan türkmen doganlarymyzy diýip özem Begmyrat agany ýatlady, Begmyrat dädäni. Öňüne ençeme ýyllap işledim şu taýda diýip. Indi birki sagatdan boşaşaryn-a diýdi, birki sagatdan hem näme gün ýaşýar. Häý, menem azar berip durmaýyn diýdim. Şeýdibem gaýtdym, indi görerin. Ertirem Köneürgenje baryp, ýene yzyma gidip, ondan soň Aşgabada gitjek bolýan. Häzir şu taýlaryny bir düşüreýin diýdim. Ýadygärlik üçin.